Halkara paragatçylyk we ynançmak ýylynda hemişelik betaraplamyň şany 30 ýylligi giňden dawarlandyrylýan günlerine paýtagtymyz Aşgabatda halkara matematika olimpiadasy geçirildi. Bu halkara bilim bäsleşiginiň netijeleriniň jemlenmegine bagyşlanan dawra täsirli wakalara baý boldy. Aşgabat şäherindäki 131-nji mektepde şu ýylyň 21-26 aprel aralygynda ikinji halkara matematika olimpiadasy geçirildi. Oňa dünýäniň 15-den gowrak döwletinden 200-den gowrak mektep okuwçylary gatnaşdy. Bafir 2 ýyldan beri Türkmenistan döwletimiz halkara matematika olimpiadasy kabul edýär. Geçen ýyl Arkadaş şäherinde geçirilen bu halkara olimpiadasy üstümizdäki ýyla paýtagtymyz Aşgabatda geçirildi. 131-nji mektep mejlisleri walyna geçirilen dawra Türkmenistanyň bilim ministri Jumamurat Gurbangeldiýew hemde dawranyň hormatly mihmany bolan Türkiýe Respublikasynyň milli bilim ministri Ýusuf Tekiniň ýolbaşçylygyndaky wekiliýet gatnaşdy. Dawrada ilk bilen Türkiýe Respublikasynyň milli bilim ministri Ýusuf Tekine söz berildi. Ol Türkmen-Türk hyzmatdaşlygynyň okuny ösüşine uly kanagatlanma bildirip, iki ýurduň döwlet başdanlaryna gollaw himayetleri bilen bilim ulgamdaky hyzmatdaşlygy hasa puhtalandyrma ugruna tagalaýjekdigini bellädi. Soňra halkara bilim bäsleşigine gatnaşmak üçin gelen ýurtlaryň topar ýolbaşçylary çykyş edip, şeýle guramaçylykly bäsleşigi gurnanlygy üçin Türkmenistan döwletimize öz hoşarlyklaryny bildirdi. Dawranyň ajaýyp pursady gelip ýetdi. Ilki bilen bäsleşikde birinji medalamy nasip bolan mektep okuwçylary sahna çağıryldy we olara baýraklar gowşuryldy. Soňra kümüş hemde altyn medalyň eýeleri baýraklarynyň eýeleri boldy. Altyn medal gazanan mektep okuwçylaryna Türkmenistanyň bilim ministri Jumamurat Gurbangeldiýew hemde Türkiýe Respublikasynyň milli bilim ministri Ýusuf Tekin baýraklaryny dawraly ýagdaýda gowşurdy. Ýurdumyzyň mektep okuwçylary bu halkara bäsleşigine işçen gatnaşyp 5 altyn, 9 kümüş we 17 birinji medal gazandy. Türkmen mektep okuwçylary umumlykda gazanan medallarynyň sany 31-e deň boldy. Bäsleşikde toparlaýan derejede Vietnam 6 sany altyn medal bilen birinji orna, Türkmenistan 5 sany altyn bilen ikinji orna, Özbegistan bilen Hytaý 4 sany altyn medal bilen 3-nji orna eýe boldular. Şeýle hem bäsleşikde Saudy Arabistany, Katar, Türkiýe, Iran, Ermenistan, Belarus, Täjikistan we beýleki döwletlerden gelen mektep okuwçylary baýrakly orunlara eýlenmegi başardylar.